Türkmenistanyň käbir banklarynda raýatlar yerli bank hasaplaryny açdyryp bilmän kösenýärler diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. Ýurdun döwlet dukanlarynda ady karetlarynyň töleglerini bank kartlary arkaly amala aşyrmak talabynyň güýçlenmegi bilen şuňlar işlemeýän raýatlaryň arasynda bank hasaplaryny açdyrmaga synanşýanlar köpeldi. Dün döwlet edarasynda işlemeýän bir tanşym Rysgal bankda täze bank hasabyny açdyrmakçy boldy. Ýöne bank işgärleri oňa häzir täze bank hasabyny açyp bolmaýandygyny aýtdylar. Munyň sebäplerini düşündirmediler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy 3-nji dekabrda gurrun berdi. Türkmenistanyň Döwlet Ösüş bankynda hem şuňa meňdeş jogaby berdiler. Ýöne Türkmenistan bankda manatda bank hasabyny 10 güniň dowamında taýýar boljakdygyny aýtdylar diýip habarçy sözüniň üstüni ýetirdi. Adatlyk radiosy raýatlaryň yerli bank hasabyny açdyryp bilmedliginiň sebäpleri bilen gyzyklanyp ýurdun Rysgal banky bilen habarlaşdy. 3-nji dekabrda telefona jogap beren adyny aýtmakdan saklanan bank resmisi raýatlaryň bank hasabyny açdyrmak üçin başlygyň ýanyna girip ruhsat almalydygyny aýtdy. Banka baranyňda ýanyň bilen haýsydyr bir resmi namany eltmelim diýip soralandy. Bank resmisi hiç zat getirmeli däl, ilk gelip başlykdan ruhsat almaly, soň onuň özi hemme zady aýdýar diýip jogap berdi. Bank resmisi raýatlar bank hasaby açdyrjak bolsa, hemmesi başlygyň ýanyna girip ruhsat almalymy diýilen soragy men bu zatlar barada telefonda jogap berip biljek däl diýip telefonu taşlamak bilen boldy. Adatlyk radiosyna ýurdun galan banklarynda ýagdaýyň nähildigini anyklamak häzirlikçe başartmady. Şeýle-de munyň wagtlaryň çärim ýa-da däldigini hemde bolaýmagy mümkin sebäplerini de anyklap bolmady. Galyberse-de Rysgal bankyň we Türkmenistanyň Döwlet Ösüş bankynyň resmi web saytlarynda da bu mesele barada maglumat berilmeýär. Ýatlasak 15-nji noýabrda Adatlyň habarçylary döwlet dukanlarynda gyt haritlaryň nagd pula satylmagynyň besedilendigini, tölegleriň diňe bank kartlary esasynda kabul edilýändigini habar beripdi. Şonda habarçylar bu talabyň ilat arasynda näýilelik döredip howatyrlanmalary artdyrandygyny hem aýdypdy. Türkmenistanda raýatlaryň aýlyk haklaryny, pensiýalaryny, döwlet kömek pullaryny we beýleki töleglerini olaryň bank hasaplaryna geçirmek işleri soňky 6 ýyla golay wagtyň dowamında tapgyrlaýyn esasda amala aşyryldy. Şol bir wagtda ýurdun girdijilerini nagd görnüşde alýan raýatlar hem bar. Olaryň hataryna ýaşy 70-den geçen pensionerler we maýyplyk sebäpli kömek pullaryny alýan raýatlar girýär. Mundan başga ýurtda işlemeýän ýa-da öýde tikin çatym edip güzeran ekleýän raýatlar hem bar.